Öz işimiz sahte Allah'ım. İşlik bir uğrayan olanlar. Başladık mı? Assalamu alaikum mehriban dostlar, mehriban do'stlar. Bizi Zali Ses Kafe'nin hem de Amon Fotoğraf'ın YouTube kanalından hem de TikTok sayfalarından bizi izleyen, tomosha eden mehriban dostlarımız, mehriban do'stlarımız, vatandaşlar sizin ehliyacağınızı bugünkü acayip günü hoş gördük. Mehriban dostlar, görüşmediğimiz Moskva şehrine Türkmenin milli aydın sazları bilen milli Türkmen tagamlarımız bilen bizim Türkmen doğullarımıza hizmet eden Zali Ses Kafe'de her hepde bir özüne güvün eten aydınlar bilen il günümüzün şöhratine münasip bolan bağışlarımız bilen bilece şurada konsert geçirýäs. Bugün nesip edenden gowulların birine bizim mehriban dostumuz Sultan Muratcan'ın konsertini geçirmäne geldik. Sultan Murat'ı doğru maysam ön tanımaktım. Yakın günlerde bir dost oğlanın toyu oldu. Ana sonra Sultan Muratcan'ı dinledi, çağırdık, gitarı sağdural bilen. Bir kimse hizmet etti, qowy sesi var, aydınları dürüst ve doğru yerine getiriyor. Şunun için Sultan Murat'a özümden teklif verdim, Zali Ses'te bir konsert kuraldı. Elbette reklamalarını paylaş başlandan sonra bir neçe adamların Sultan Murat sen hakkında kızıklanma söyledi. Nereden? Görmedik bu yüzü. Bu aydın şehidimiz görmedik. Nereden? Nähili? Özüm arada häzir şu mehriban tomaşçılığında bir qowy gurrun versen. Sultan Murat sen nereli? Hemen jana assalamu alaikum şu Zali Ses Kafe'sinin YouTube kanalına izleyen ahli adamlar, ahli mustaqlar. Men özüm Nevat vilayetinin Hälik döwlet şäherçesiniň Yalqyn Demirçiligiň ýaşaryşy özüm Haýyt Sultan Murat 1996-njy ýylyň 23-nji fevralda doglan. Milletin Türkmen. Men bu sunugat ýoluna gelmemeň sebäbi ýaşymdan şol sunugat bolan höwütim bir ütköşürek bolan soň kakan bagýar dutar olanda dutar buranda nime uýgurlaşdym ondan soň sunugat mektebine ýerleşdirdim kakan bagýar şeydip soň ýeniden ýokary gujalara dowam edip Sizin kakınız bağışmı? O men kakam başı kakam Recepov Haýytow Rejepoviç. Şu aramda Irak aradan çykdy da. Diýmek kakınız bağışı yani Atakef ogly halal diýerler. Sana da tuvalama kakın gandan geçip ne o ses verip Allah'acan sunugat ýolunda dowam etmegine esasy sebäpkär kakın doğru diými? Bu taram çaldy. Gitarana tuvalama dinledik. Öýleşdirdim. Sultan Muratcan, Rossiýa gelmeňiziň sebäbi? Rossiýa gelmegiň sebäbi ilk men 2024-nji ýylyň sentýabr aýynda Rossiýanyň Astrakhan diýen oblasty bar. Köp kişi bilýär. Köp dogulymyz okuýar. Astrakhanskiy Государственный технический университет geldim. Beýkaça abitur diýerler. Munda kursa taýinlanyş bölüminde okudum. Häzirki döwürde patkurs diýerler. Ondan soň şo patkursyny diýdimde 2025-nji ýylyň iýul aýynda diýerler. Российский государственный технический университет geldim. Bu diýerler, Kasigina diýerler, Kyrkaça aýdylanda Moskwaň içinde. Köp kişi bilýär. Şu wagt şol Riguda okuyan, Kasiginada okuyan birinci kurs tuvalama. Okuň başlangyjy da. Tuvalama Türkmenistan döwletimize de şeyler qowy okuw jaýlaryny bitiripdiň. Her birde Moskwada ýokary okuw universitetde okap ýördiň. Sen okuwlaryny da ully türkler tüýsüripdiň arda diýär. Ähli bir näçe şu aýda Rossiýada tuvalama bir näçe türkmen ýigitlerimiz, gyýlarymyz şeýle bir ýokary okuw jaýlaryna, ýokary universitetlerde okuwlary okap ýörler. Ähli şu Rossiýanyň içinde okap ýören, ýokary okuw jaýlaryny, universitetlerde okuyan mehriban dostlarymyza da ully üstünlikler okuwlaryna, egzaminlerini sagamanca ýapyp, diplomlaryny sagaman alyp, bizim şeýle bir gowy ülkemiz bar da. Garaşsyz hemişelik Bakuy tarap Türkmenistan döwletimize gahrman hem mehriban arkadaşlarymyza, arkadaşlyk gahrman serdarymyza, bizim güneşli diýarymyza
bir peýda getirýän, biziň jemgyýetimizde peýda getirýän bir ýigit gyýlaryň ýetişmegini tüýsürekden arzu edýär. Sultan Muratjan tuweleme gowy sesim bar. Şol gün dinlänimde men aýtdym tuweleme aýdymlary dogry ýerine ýetirýän bir gowy bagşy demek ekendik. Sen sunut ýolunda da ululuklar tüýsürekden arzu edýär. Ne bu tuweleme görüp otýarys jaly ses aýnap joşup dur. Mehmanlaryň kemi ýok, uje ýerimize maraldy. Maraldy. Olar uje belli biletleri. O şular ýalyp şu adamdan gelmeginiň esas sebäbi seni gowurup dinleýän. Sen sesine, sen sungatuna hormat goýan adamlar. Köp sag bolun, mehmanda bollar, biz silap, aýdymçymyz silap, şuňky gow konsertimizde beri görýänizde siziň ährijanyňyza köp minnetdarçylyk bildirýär. O jana sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, alyp barýan işleriňizde ululukçylyklary tüýsürekden arzu edýär. Elbetde, Jaly Sesiň kafesi, Jaly Ses kafemizin kapysy güler ýüzli mehram mehmanlarymyz üçin elmydama açykdyr. Hemişe adam näme aýdymsadan diňjalýar. Biziň türkmen halkymyz şeýle bir aýdymsady söýýän halk. Şu ünslerýän häzir telefonlar moda bolup gitdi. Dogrymy? 7den 70 ýaşaçyly adamlaryň telefonunu açyp görsen, aýal gyýlarymyz bolsun, tapagy ýok. Biziň halk aýdymlarymyz 5-10 tane halk aýdym ýok, şu telefonlar bar. O sebäp Türkmen halk aýdymlary öňe çekýär. Elbetde, biziň halipalarymyzyň biziň şuunymyza çelli miras goýup giden aýdymsarlary. Bilmedim, biziň ýüreklerimizde ýaşaýan ýalylar. Aýdany 7den 70 ýaşaçyly şol aýdymlary süýüp dinleýär. O senim tuweleme biziň halk aýdymsarlary ýaňam dinläp otýarys, bir kemsiz ýerine ýetirip otýarsyň. Nokot esasy men düşünsüm boýunça menim halk aýdym gowy bolýar. Halk aýdymy ýoýmaly bir ýerlikli nokot etip aýtsaň, has gowy bolarmy gaýsa, biziň halipalarymyz onu iň soňky ýagdaýynda bize soňky dedik. Dogry däme? Onu ýoýup gerek derler. Senem tuweleme halipalarymyzyň aýdymy bir kemsiz bolşy alçak ýerine ýetirip otýar. Hem sen gitaraly aýdmaýdan. Gitara. Bugün Kenex Pola konsertimizde halipa bagşlarymyz Jahan bagşy, Jahan bagşynyň aýdymlary. Jahan geldi bar, ha? Jahan geldi baba. Jahan bagşynyň aýdymlaryndan soň Merdan Nurulýewiň aýdymlary. Tuweleme damany ýoly. Ondan halipa bagşym Perwan Kalmuratyň aýdymlary. Soň ýene de bir halipa bagşymyz bar, Haji Azamет. Ay tuweleme. Sultan Muratjan onu bizi YouTube'dan, TikTok'dan izleyen muşoklarymyz gatken. Şolar üçin bir gitara tazylaryny gowy bilen aýdymly aýtyp berýän. Almatram nisip portalar gowy aýdymym bar. Öz halipam Perwan Kalmuratyň bir gowy aýdymlaryndan birini ýetirip berýän. Elbetde. Çimenliğe çıkanmid ay zamanım görsem zanam gözüm utanar. Aydım küyse başavril bakanmid bile bakmay kara gözüm utanar. Aydım küyse başavril bakanmid bile bakmay kara gözüm utanar. Orupdur yoluma aşın dodağın, duyaymasan yüreğimde sevim utanır. Orupdur yoluma aşın dodağın, duyaymasan yüreğimde sevim utanır. Duyaymasan yüreğimde sevim utanır. Sultan Muratjan berekalar.
ya tügeleme gaty gowaydymay bir ýerine ýetirip berdin. Köp minnetdarçylyk bildirýär ähli muşluklygyň wadynyň. Mehriban ýerleşler, mehriban watandaşlar, ine şular ýaly uly döwlete gelip okumana, şular ýaly ogowy konsertleri berip öz owadyny, öz türkmen sungatymyzy, o halkymyza şu Russiýada, Rossiýada ýerine ýetirmeni ähli mümkinçilikler döredýän mehriban hem gahrman arkadaşlarymyzy, hak gowandarymyz, o arkadaşly gahrman serdarymyzy şu ajaýyp pursatlarda köp minnetdarçylyk sözlerini bildiretmemiz gelýär. Allah jan arkadaşymyzyň, hormatly arkadaşly gahrman serdarymyzyň jany sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýurt bähwitli, il ähmiýetli alyp barýan işlerine de uly lütfüllükleriň ýar bolmagyny tüýsürmeden arzu edýär. Allah jan utamratsan şeýle hoş owadyň, aýdym taýlaryň elmidämi biziň türkmenimiziň toý bayramlaryna, şular ýaly ajaýyp konsertlarda dine belentirýän konsertimiziň ortasy, konsertimiziň taýlanjy bolup, bäri oturup galdyk, mehmanlar bizi gözläp başlar. Şonuň üçin dowamyny konsertde sahnamyzda etip bolsa, uly lütfüllükler tüýsürmeden arzu edýär. Jany sag bolsun. Buňky ajaýyp şu gowy ýazgymyzy, konsertimizi ýadgarlyk ýazyga geçirýän Amon video studiosu, Amon fotograf, Moskwadaky ähli türkmen toýlarda hyzmat edýän bizim mehriban dostumyz. Jany sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Şeýle gowy sahnalar bilen bize çykyş etmäne mümkinçilikler ödýän ähli Canly Ses kafeň agry kollektiwine de şu ajaýyp pursatlarda köp minnetdarçylyk sözlerini bildirýär. Jany sag bolsun.